köňlüm. Oyun haby gaflatdan azalsa ýören köňlüm. Umyt ýüdüp älemden dergahtan dilen köňlüm. Düýpsiz derýaýa düşdi görgenne gülen köňlüm. Zan pany jahan pany kepene solan köňlüm. Sözüle için egser gabdyryp dolan köňlüm. Alimler sözündiňle netigatyn al götür, tur, hakyň dergahyna munajat kıl gol götür. Riyadatnyň ýüküni arkan, ýüzüň sal götür. Bir iş merdany işidir, merdany dur, gal götür. Kämil aýagyna baş goý, yalançydan el götür. Toba kılıp bir pirin topragyny bulan köňlüm. Aşkym bardyr, Mecnundan 60 etdi ýady. Kuwatym bardyr 40 ýyl ders aýdarga perhady. Yüregim ýakyp oda, hozamga barsam dada, kerem derýasy joşup ýeterge mumrady. Galsa köňül tapylmagy, çyksa büzan dünýäde. Mert gerek kılınmagy, bu garip galyn köňlüm. Zäher turupdy akyl, ämin edin perişdi. Ne bardyr gapyl ýatyp, bihuda oturuşdy. Mülkü jahan tutturmaz eýleseň müň serişdi. Abdal jinnetin geyip gitdi wana garışdy. Ýogsa galar sen tenha. Sergişdi ýo gam geçdi. Aýdan sözüne pygyryn. Bolmasyn ýaran köňlüm. Magtum gurun noş etdim. Gammadasan iki tas. Üçü çerge rubet ýok. Çün janyň boldum halas. Sirimde sanry süwde işte waswasul hannas. Gelin bir tedbir eýleň. Bir derde ey hannas. Diýdi çöküp demursa. İsa Hyzyr hem Ilyas. Galynmaz, dinne bolmaz. Hut murda bolan köňlüm.